Salam hormatly watandaşlar. Bilşimiz ýaly dünýäde dürli tipli gurulşykly, konstitusiýon gurulşykly döwletler bar. Şol sany demokratik döwletler bar, ýarym demokratik, awtoritar döwletler bar, ýa konstitusiýon monarhiýa ýa padşahlyklar bar. Bizde häzir kugun Türkmenistanyna bir kanun padşahlyk emele geldi diýsek ýalňyşmaz. Muňa da bir näçe esas bar. Şolaryň biri hem ýanky soňky günlerde Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly Serdaryň Türkmenistanyň mejlisiniň esasy komitetine, ýani kanun çykarjylyk we kanuny gödäwçilik edici komitetine başlyk bellenmegi bilen baglanşykly. Özüňiz pikir edip görüň. Kakasy prezident ogly mejlisiň kanun çykarjy komitetiniň başlygy ikisi akşam çay başynda oturýarlar. Kakasy ogluny diýe, Serdar oglum ertir şu meniň aýdallarmy kanun edip çykar. Ol mejlisde oturan mahluklarym el galdyrar. Ine şeýdi ben biz öz maşgaly dinastiýamyzy, hökmürawalygymyzy dowam etdirer. Vesselam. Ondan bu bir kanun monarhiýa däl eýsem näme? Soňky 10 ýylyň dowamynda Gurbanulyň atasy, kakasy, öýüdi, ilen çalany, dogan garyndaşlary, aýal oğulları, yegenleri, şular döwleti padşahlyk terzide dolandyryp oturan adam. Meselem Gurbanulyň öz prezident, ogly häzir döwletiň mejlisiniň baş komitetiniň başlygy, aýal oğulları ýurtda näme gymyrlaýan bolsa şu kadrlar meselesini şolar seredip şolar çözüp oturýarlar. Yegeni şammy we beýlekler birleşip Türkmenistanyň ähli biznesini ýöredip oturýarlar. Ondan bu maşallah potorody däl, ýa padşahlyk däl eýsem näme? Kim bar şol Türkmenistanyň hökümetinde Gurbanuly özüne degişli däl adamlardan başga adam barmy şol döwletiň esasy wezipelerini ýelap otur? Ýok. Ondan bir hakykatdan monarhiýa boldy. Döwletiň konstitusiýasy boldyňa kagaz ýüzünde galynda oňa üns berýän adamym ýok. Ýöne nädip şu zatlary biz çözmeli? Nädip biz häzir Türkmenistany orta asyr padşahlyk terde ýöredilýän Türkmenistany biz gaýtadan konstitusiýon düzgüne tertibi demokratik düzgünlere getirmek. Bu her nähili agyram bolsa ýene de aýlanyp dolanyp halkymyzyň boynuna düşýär. Bärde aýdylmaly esasy zat adamlar bize Türkmenleri ýa Türkmenistanlary daşyndan gelip hiç bir gurama, hiç bir partiýa ýa hiç bir döwlet gelip kömek etjek adamym ýok, milletem ýok, döwletem ýok. Şol işi agyram bolsa, kynam bolsa ýene de biz millet bolup çözmeli. Nähili ýollar bilen çözmeli? Ol başga mesele. Onu diňe men pikir edýän halk bilen bileleşip, maslahatlaşyp şu ýurdy täzeden konstitusiýon düzgünne dolanyp getirmek meselelerini üstüne işlemegimiz gerek. Ine, gysgaça şuň kugun aýtjak zadym şulardan ibaret. Sag bolun.